Salam dostlar hemmäňize biziň YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Men bu gün bir kiçiräk wideo bar eken şony bir görkezeýin diýdim. Demir Godzilla bilen uruşmaly bul oýunda. Bilýänsiňiz ozal täze çykdy. Ana geldi bardan biri. Iňlisçe düşünemok ony bolşuny aýdaýyn. Something is wrong. The carrier is under attack. Drop the anchor and stand by. Gaýygyň ýogyny ýandy. Guýrugy bilenem bir gaýyk aldy. What on earth is that? O näme o diýýär. Ony bizde hep 5 tane vertolýodum. Bärik Attention gelýär diýen. passengers. Emergency safety Näme measures näme have been etmeli? activated. Ýaralar çykmaly Soldiers, üstlerden çykan report to ok. your stations. I repeat, to your stations. It's all the right Gelşini görkezip side. aýlanyp ber olam akul. Aha. Beýläk içeri beýläk içeri. Aha. Şöyle çıkalım. Godzilla! Code Red, taking cover! Bet Godzilla'nın ýeri belli. Permission required to deploy anti-ballistic missiles. Permission Aktiw granted. etmeli. Ha, çykdyny ýaralar ýaralar. Permission required to activate self-defense mode. Gowja ýerem tapaly. Everyone, take up arms and prepare Atmaga for battle. devam. Biziň esasy işimiz şu esasy robotlary ýoksun dronlary. Now pressure attack. Pay attention to the trajectory of the missile and avoid their target designation. Şimdi näçe öldürdüm ölmüyor şeytan. They're coming again! Intercept them! Çepaklar var, çepaklar almaly esasy. Kolay gelen tamam. Focus on carrier emitters. Şunu esasy atmaly ýerinde atmaly biz olan şöyle ya ýetişmedim o robot atjakmy. Hold on! Keep shooting! Howplyda oho oho. Bize de geldi oň ýaralar. Mhm, indi gerek dronlar. The carrier has failed its landing surge. All soldiers are the evacuation of our passengers. Indi näme boldy? Avoid screaming Ýokdy goýma, luçy geldi. Monarch is in critical alert. Gämini götünürdi. Activating Indi evacuation measures. ha, urşumyzy Cover ýene şunu position. vertolýotda dowam etme. Ha, gidelim onu vertolýotdan görüp gaýdalyň onu. Onda näme ýok. Everyone okay? Godzilla bize bakka gördü bizi. Ha, näme boldy? O geldi geldi. Arkadaş geldi arkadaş. Ha, o Godzilla. Evet. Bizi halas etmiş o Godzilla. Bak, o. Ne ikinci dostumuz geldi. Taýajyndan görýärmiň? Bet kristalym bar eken. On gommeli. Owo, ikisi bile bile tolşu. Ýene dronlar gelip başlady atmaga taýyn Aha. Şu ýaragyň esasy bir MT-ni we basan badyny atmak şonuň üçin goýbermäň hiç ýere. Men şunu goýberip iki gezek ýalňyşýan görersiň özüňem wideoda. Ey aýyrma şo Godzillany atyp şunu atyp dowam edibermeli eken. Ucu aýlanyp bolansoň atyp başlaýar. Aha. Indi näme? Ýene raketalar geldi. Hiç wagt golaý bardyk. Oo. Geçdi geçdi. Murt çaşymyzam görünüp galdy benim. Oho, koltuğun aşağıdan geçip gaýtdy o. Aksam sepmändir. Goştum tependendir bu. At atdy dronları. Aha. Drone incoming. Be. Ýöne şu näçe atsaňyz, niresine atsaňyzam berip duran bir açka ýokarda sanap duran. Bilersiňiz atanym üçin. Olaram näçe açka berilip otyr, soňunda görkezdi näme açka alýanyny. Doňduryp görkezýär şu jaryşlaryny. Ine şu taýyna biz atmaly şuny. Gördüňiz men atyp ýetişmedim şoňa şoň üçin aýyrman basyp atyp duranymdan gowusy. Ýene görkezdi bu taýynadam atyp alýaň. Äginiň ýanyna çykmagyna berýär. Gijikdirip aldyk şu wagt üçin gowy. Daway Kong işe girişsen. Osmanyň tokadyny görkezjek boldy, ýöne başarmady. Godzilla bu ýerde etdi, nä bar başarýan o şol. Men ýaly edibilemokmy diýýär şol. Aha. Daway kardeşim. Umbulama raketa tutturdy ony. Gitdi. Bu Osman tokady. Tutdur. Bunun ýüzüne tüýkürjek bolup başarmady Osman tokadyny. Aha. Ne Osman tokady diýdi ama Osman gelip geçdi bu taýda. Daway. Aha. Dişini stomatologa salýardy ol. Aha. Onda zarýad berdi. Eli gitdi. Al munam. Ha. Maçy etdi şeýdip. Ýene kompdan erkek ýokdur-la bularyň. Bu-damy? Ha. O, malades. Şeýdip bolýandyr a. Adam şekilli. Godzillaň öýkeledi gitdi. Bitiriji bolubilmedi-de o ýüzünden. Hawa dostlar. Bul oýun taryha ýazylar. Meň kanalyma bir zat biri bolar diýip umyt etýän. Indi dostlar şu taýda öz berýän oçkolary ýaňky ataňyza sanap duran oçkolar bar-a, şolaryň ýerinde şu 5000 ýer berseň 300 BP berýär. Şu daşlary alýar şeýdip hemmesini. 50 sanak mundan berýär. Mask wagtlaýyn paraşudam wagtlaýyn berýär eken ýöne ol çok erbet-dä näme. Gül ýaly oýun boldy. Ynha kanala agza bolup laýk basmagy unutmaň dostlar görüşeris ýene täze wideoda.